Qara vadırda dolar aşaqlayar, yönü qımmat bakalar saqlanyar. Turkmen avadın qara 33 manat 80 tengeden satın alınyar. Yönü adı qaritlarının baxaları qımmatlığına qalyar. 1 kilogram etin baxası 65 manat, 5 litr ösümlük kuyağı 250 manat. Bu vara da azadlık radyosunun xabarçısı xabar veriyar. İyvunun başlarına levavın sevit merkezini dolar qara 35 manat 60 tenge, 36 manat 60 tenge aralığına satın alınny. Sonku baxalar bilen dolar 2 kepteni 2 manat manat töwrüw arzanlady. Manat dollar garşysyna 5-7% aralygyny hümmetlenýär. Bu aralykda Türkmenistanyň Merkezi Banki dollaryň resmi alyş-satyş bahasyny 3.5 manatlygyna saklaýar. Galy berse de Merkezi Bank ýurdun valýuta ähtiýaç gorlary barada ilaty maglumat bermeýär. Dolorun qara vadır baxasının səhəl pesə açmanın anırsınakı mümkün olan sevəbdir belli dəl xavarçinin malumatlarını görə esas azıq önümlörünün qımmat baxalar saqlan yan maxalay xususi sevdanda şəkərin 1 kg 25 manatdan 21 manatda çəni arzanladı. Şol bir vaatın ilatın satın alıcılıq uxuyubu pesliğinə galyar. Ortoçu aylık 1250 manat. Azıq xaritları qımmada düşər. Bağdırdakı azıq önümlörünün hədirki baxalarını görə ortaçı aylıq haqını 3000 manat etsənli azıyıb bir turqman Abadly Azadlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Bazarlarda önümleri hem gymmatlygyny Adat süýjüniň 1 kilogrammy 70 manat, ortadan ýokary hildäki süýjüleriň 1 kilogrammy 90-100 manat aralygyna diýip Türkmen bir alyjy Azadlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Ýurtda soňky ýyllarda ýetileşen ykdysat çökgünliginiň arasyny gara dollaryň manada bolan gatnaşygy geçen noýabrda birden hassa ýokurlanyp başlady. Noýabrň ortalaryna dollaryň gara wadar ilki 23 manat töwereklerine di. Ýöne soňra birden dekabryň aýagyna çenli ilki 20, 27 sonra 29 manat da çenli ýokurlanýy. Dollar martda 32 manat da çykdy. Aprelň başlaryna 40 manatdan geçdi. Soňky bahalar bilen gara wadyrda dollar manat garşysyny martyň başlaryna hökümetin üçin peselýär. Häkimetler ýurtda dowam edýän ykdysady çökünligini taýyk germini açaçan boýun almaýar. Manatyň dollar garşysyny hümmet hökümetden möhü türkmen hökümetiniň gaýda geçirji üçin Hytoýa bolan gardyny doly özleşenligini oglan etmegini ýygyanyna gawat geldi. 11-nji ýylda geçirilen hökümet maslahatyna Türkmen hökümeti Türkmen gaz döwlet konserniň Türkmenistany Xitai gaz geçirjisini gurmak üçin we halkyny gaz käni özleşdirme üçin alan daşary ýurt garlaryny doly gaýtaranyny oglan etdi. Ýurdun ykdysady görkezçileri boýunça Türkmen hökümetiniň hödürleýän resmi ýetanlary halkara maliýe guramalarynyň hasabatlaryna çapred gelýär. Ýatlysa halkara valýuta fondy 2020-nji ýylda Türkmenistany jemgyýetçiler könümini ötüşdi. Bu günning 0.6 onun fikri götürmə deng olanlığını oğlan etdi. Türkmen hökuməti olsa bu görközcünün 5 bütün onun nokta götürmə barabar olanlığını öngə sürdü. Bunun iziyanı bütün dünya bankı yangı yaqına iyunun başlarına yaradan qlobal iqtisadi perspektivalar atli təzə xəsabatını əsaslandırılan hildəki ıqtıvarlı məlumatların yoxluğu səbəbi Türkmen sanın xəsabatı girdilməyənliyini məlum etdi. Bu aralıqda Alatlıq radiosunun yerli xəbərçisinin məlumatlarını görə Levavın dolandırış mərkəzinə ilatın nağd və nağd özel tölö bilen bagly ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary dowam edýär. Ýerli ýaşajylar türkmen awatda ýerleşýän hususy dükanlaryň ençemesini nawatda el hasaplaşyk üçin tölö terminallaryny oturdurmany onaýdýarlar. Nawatda el hasaplaşyk üçin tölö terminallary dükanlaryň ählisinde ýok. Terminallar ýa işlemeýär ýa-da töleň üstünden ony götürüp pul tutulýar. Bank kartlary arkaly tölö geçirilýän satyn alan haryjatlaryň bahasynyň üstüne goşmaçy ony götürüp tölö goşýarlar. Şu meselede gözegçilik ýok. Talgut gullu hem şu meselä gözegçilik etmeýär diýip bir türkmen awatly ýaşajy. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulgan döşlükde aýtdy. Beýleki bir ýaşajynyň söhbetlerine görä şäherde ýüzlerçe hususy dükan bar. We şol dukanlardan diňe 25 töwre we töleg terminallary işleýär. Ýöne olur hem hasap üçin goşmaça, ony töleg tutýar. Banklardan nagt pul ýok. Bank kartlarynyň üstü bilen etmek üçin şeýle kynçylyklar bar. Onsoň adamlar näde edip adyk satyn alsyn diýip maliýe kynçylyklar boýunça beyan etdi. Bankamatlardan pul naqtlaşdırmaq bilen bağlı problemlar son qıyıllarda xassı itilishdi. Pullarını naqtlaşdırıp bilmeýän ýaşaýjylar bank kartlarynyň üstü bilen kölew geçirmäge isleg bildirýär. Ýöne dükanlardaky terminal ýetmezçiligi ýa-da terminal hasaplaşygy bilen bağlı goşmaça töleýüler ýylaty kynçylyklara sebäp bar edýär. Türkmen hökümeti ýygy-ýygydan yığı maliýe we ykdysady toplumny elektron ulgama geçirmek ýurtda naqtal hasaplaşyklary artdyrmak barada gurrun edýär. Ýöne yerli ýaşaýjylar bu gurrunlaryň gürrününlerunlarınlarınlarında... ýeşüdünne o diýen çalt amal edilmeýändigi aýdýarlar. Nagtal tölew geçmel diýip gaýtyp aýdylýar. Ilkinji nobatda tölew terminallaryny köpeltmeli, olary gödäwçilik gurluguna döretmeli, elektron tölewlerini ornaşdyrmaly diýip yerli ýaşajy öz tekliplerini beýan etdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä ýurtda dowam edýän nagt pul ýetmezçiligi durly şertlerde öýdeni görkezýär. Banklar pullary ilatın bank kartlaryna geçirýär. Ýöne ýaşajylar bankdan gelen pullary ne ansat nagtlaşdyryp bilýär, ne de olary görünüşdə qarşılat bilər. Köp rayı toy etmə üçün yadə dürlü maksatlar bilen banklardan qarşı pul alyar. Banklar şol qarşı hem rayətlərin bank hesabına keçirir. Müştəri bankdan alan qarşını nağdlaşdırmaqda kötünür. Dürlü hil yollar bilen pulunu nağdlaşdırmaq üçün şəhər deyib bir yerli yaşayıcı xəbərçi bilən gürüngdəşlikdə itdi. Axır son para verib pullarını nağdlaşdırırlar deyib o sözünə qoşdu. Məsələn bir adam bankdan 10 manat qarz alsa, ol 10 min manat üçün 1 manat töləb pulunu nağdlaşdırıb bilər. Şeyli yağdaydı eline 9000 manat ganyar. Ýöne ýygyna gaýtaryn ol pulu prosenti bilen 12000 13000 manat edip banka qaytarmal diýip yerli ýaşaýjy düşündürdi. Türkmenistanyň Hytaý bankynyň alan karlarynyň jekme jekligi, anyk möçberleri töleg şertleri aýdylmaýar. resmi medbuat mart aýyna 8 milliard dollardan gowrak maliýet ýerişdesiniň gaýda geçirjisi üçin karlaryndan ony habar beripdi.